Türkmenistanda subsidiýalenen azyk önümleriniň düzümi we bahalary ýene üýtgedi. Ilada çäkli mukdarda we ketgitlenen bahadan satylýan azyk paýlarynyň käbir ýerlerde ösümlik ýagy we şeker aýryldy. Beýleki ýerlerde bu önümleriň bahasy ýokurlandy. Käbir subsidiýalenen önümleriň bahasy ýokurlanyp, ösümlik ýagy 1 litrlik çüýşesi üçin 35 manat, şekeriň 1 kilogramy üçin 18 manat soralýar. Muny Azatlyk radiosynyň habarçysy 27-nji dekabrda Aşgabatdan habar berdi. Bahalaryň ýokurlanmagy vilayetlara da degişli. Liwapdaky habarçylaryň aýtmagyna görä, yerli bazarlarda şekeriň häzirki subsidiýalenen bahasy 16 manat. Bahalaryň ýokurlanmagy alyjylaryň arasynda nägileligini döremegine sebäp boldy. Olar bilen duşşan bazar başlygy täze bahalaryň öz ýolbaşçylaryndan gelen buyruga görä ketgitlenendigini düşündirdi diýip Azatlyň Liwapdaky habarçy aýtdy. Mundan öň şeker we ösümlik ýagy bu narhdan hususy sowda nokatlarynda satylýardy. Döwlet tarapyndan ketgitlenen ozalky bahadan ösümlik ýagy 1 litr üçin 19, şeker her kilogram üçin 9 manatdan satylýardy. Bu aralykda Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä ösümlik ýagy we şekeriň käbir ýerlerinde subsidiýalenen önümleriň sanawyndan aýrylypdyr. Satyjylar subsidiýalenen bahalaryň indiki ýyldan başlap bütünleýin ýatyrylyp bilinjekdigini duýdurýarlar. Geçen ýyl subsidiýalenen önümleriň bahasy şu ýylyň fevral aýynda ýokurlandy. Bu aralykda paýtagtyň bazarlarynda dürli önümleriň bahasy şol sanda häkimetler tarapyndan ketgitlenen etiň bahasy 2 hesse ýokurlandy. Tekçelerde etiň bahasy 1 kilogramy 35 manatdan 70 manada ýetdi. Satyjylar bu bahany hem saklap boljakdygyna ynanmaýarlar diýip habarçymyz Teki bazardaky we Gülistan bazardaky ýagdaý barada habar berdi. Döwlet dukanlarynda bahalaryň ýokurlanmagy meýwelere hem täsir etdi. Bananyň bahasy bir günde 1 kilogram üçin 20 manatdan 24 manata çenli ýokurlandy. Bu aralykda täzirçilik narhlardan haryt satýan Aşgabatyň supermarketlerinde arzanladyşlar eglan edildi. Orient ýarym resmi onlaýn neşrinde çabyllan bildirişde, täze ýyl bayramy sebäpli 50% göterim arzanladyşyň Türkmenistandaky iri sowda merkezlerinde Jomart Sowda adly kompaniýanyň çäginde güýje gerjekdigi habar berildi. Habarçylaryň sözlerine görä arzanladyşlar esasan içeride öndürilen önümlere ýa-da möhleti gutaran import edilýän önümlere degişli. Häzirki wagtda kynçylyklary alyjylar bilen bir hatarda satyjylar hem başdan geçirýärler. Hususan da paýtagtdaky hususy dükanlar Aşgabat şäheriniň eteginde ýerleşýän hususy gojalyklardan süýt kabul etmegini wagtlaýynça bet edipdir. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä ýaşaýjylar töwerekdäki owalardan getirýän süýdüni döwlet we hususy dükanlara tapşyryp, plastik gaplara goýulan 1,5 litr süýdi 10 manada satypdyr. Dükan satyjylary soň bu süýdi 13 manatdan satyba çykarypdyr. Satyjylar Sowda ministrliginiň gözegçilik bölümi tarapyndan geçirilýän barlyklar sebäpli süýdüň häzir kabul edilmeginiň bes edilmegini düşündirýärler. Bu aralykda ilatyň arasynda hökümetiň azyk howpsuzlygyny öpçün etmek meselesini çözmek ukybyna ynamsızlyk barha artýar. Dowam edýän ykdysady krizis sebäpli Türkmenistanyň ilatynyň agla we köpçüligi çäkli meşhurda we belli bir bahadan ilata satylýan subsidiýalenen azyk önümlere bagly bolmagynda galýar. 4 ýyl bäri ýurdun ýaşaýjylary çörek we un ýaly esasy iýmiti satyn almak üçin ençeme tagyry çekýän uly nowatlarda durmaga mejbur bolýarlar. Ýurdun uzakdaky künçeklerinde subsidiýalenen bahadan azyk önümleri ençeme aýlap eltilmeýär. Bu ýagdaý ýurtda azyk önümleriniň täzirçilik bahasynyň iýdigderli ýokurlanmagynyň fonunda bolup geçýär.